Üçünji jelese Araz aýyň hakynda we Arazaň hakynda. Nahmadu we nusalli ala rasulihil kerim. Öten agşamky dersimiziň yzy haýz gören hatyn, nefas gören hatyna arada tutmaklyk farz aýlandyrylmady, belki aslen arada tutmaklygy dogry däl diýip aýdyldy. Otam şu arada bir gürrüň piş gelýär, umuman zenany jemaat görseň öýleden soňram ýa agyz açmazdan öňünçe ýa ertir bilen näme etýär? Aýbaş görýär. Aýbaş görende hem şo tada şony näme etmeli? Aradasyny tutupdyr. Ýöne yzyndan aýbaş görüpdir, kitapda gelip duran zatda näme? Muny aýbaş gören adam, bagyşlaň zenana, ol näme arada tutmaklyk dogry däl. Okat fakat agyz açylýar diýip aýtdygy şo. Agyz açylandan soňra iýjek bolsa, içjek bolsa, oňa näme bolýar? Ejaza bolýar. Elbetde kitapda gelen gürrüň şi. Başgaky kitaplarda gözünden geçen zat ki eger şo zenana arazaň hormatyna Arazaýyň hormatyna ikindine çeldi meni gün ýaşançada iýmese, içmese, indi araza ýalak bolup gezse, arazaň hormaty derekli, şoň sogaby şoňa, ýagny şoň sogaby boljak şoňa ýagny, şu eden işine. Ýok, ýagdaýy ýok, ýa ýagdaýy-da bolsa-da, iýjek bolsa, içjek bolsa-da, onda hiç bir muşkil ýok. Hop, soňky gürrüň meta ýesihhu das-sawm. Haçan arada tutmaklyk dogry? Indi şoň wagty haçan? Indi ştada kitapda gelen gürrüň şi, näçe tane şert bar? Wagty ki şu şertler bitse, şo suratynda arada tutmaklyk dogry. Awwalky näme? Ýenwe bis-sawm fil wagtillezi tesihu fihi niýe. Aradany niýet etmeklik ol bir wagtda eken niýet etmek dogry diýýär. Şon aradaň bir muhtelif aradalar bolýar. Şu aradaň bir wagty bar, şoň niýetini şoň wagtynda etmeli. Indi şo namazyň bir wagty bardyr şeýdem. Namazyň wagty girmäkä sen ikindi namaz diýip durup bilmeýärsiň. Hetmin ikindi namaz wagty girmeli, azan çekilmeli. Şo suratynda bar hem namaz okamaklygyň kamyl dogry bolýar. Arada-da şeýle. Aradaň-da öz bir niýet edilýän wagty bar. Om awal başdan näme? Araz aýyň gürrüňi. Araz aý bir adam niýet etjek bolsa, ýa nefil niýet etjek bolsa, Arazaňky gün batandan ta ertir gün agmazdan öňünçä bolýar. Ýagny sen şu wagt gün agma diýip barýarsyň, wagty zawal gün süýr ortada bolýan bir wagty bolýar. Ýaňky wagt çykarylan ussatlaryň kagyzlaryny gözläňde wagty zawal ýazygyldyr. Öýläň öň ýanynda bir tagryban bir bäş ila on dagy bolýar. Onsoň bir adam araza niýet etjek bolsa, ýagny farz araza, araz aýyň arazasyny tutmaklyga niýet eden adam ýa zenana Gün ýaşandan beýläk bar şo niýetini düwse ertir men araza tutjak. Dile getirseň beter gowy. Dile getirmäniň bilen hiç bir günäkärçilik ýok. Farz serfenden galben ertir men araza tutýan diýip niýet etmeklik. O bir wagtda bir adam indi Niýet etmeklik ýadyndan çykypdyr Arazaýa. Teläligi-de turupdyr, zat edipdir. A sen niýet etmek ýadyndan çykypdyr. Ýöne iýip-içipdir ýöne hi. Erti öýleden, ýagny şu bagşy öýle diýen, gün agmazdan öňünçä ýene şo niýet etse bolýar. Ýa başga bir adam aýdaýly. Bir adam sagat on ikide birde ýatyp galypdyr. Ýadap. O gün dogrupdyr üstüne. Telälikde iýen zady ýok. Arada-da näme, niýet eden zady ýok, farz aradaň gürrüňi. Gün agmazdan öňünçä arada tutjak diýip, aradaýyň aradasyny niýet etse bolýar. Düşündirip bildimmi? Bir adam bar indi, gije sagat on ikide bir wagtda turupdyr, zat iýipdir ajygyp. Ertir sagat sekiz, dokuz, ona çenli zat iýmän gezipýär. Birden-de diýýär, eý men şu günüň ýarysy-a geçdi bi diýýär. Öten agşam zatda iýdim diýýär. Ajygyp-da baramak diýýär. Gün agmazdan öňünçä, öýläň öň ýanyndan öňünçä ýene-de niýet etjek bolsa, nefil arazasyny düşüreyim, näme bolýar? Şu ýene suratynda dogry bolýar. Bolsa gürrüň birazajyk inçeligli, ýene çyrmytyrak ýerşdasy. Arazaýy tutjak diýip niýet etseň, nefil tutjak diýip niýet etseň, seň niýetiň gün ýaşandan ta ertir öýläň wagtyndan öňünçä sen niýet edip başarýarsyň. Araz aýyň arazasynda turup turabilmäpdirsiň, ýatyk galypdyrsyň, üstüňe gün dogrupdyrsyň. Näde kemmalasyň gün agmazdan öňünçä sen men şu günäni telälikde iýmedim, zatda etmedim, näme? Men şondan beýläk şu taýda sen niýet etseň näme bolýar, dogry bolýar. Gijäň bir wagtynda bir zat iýipdirsiň, ertir gün agmadan öňçä bu günä günüň ýarta geçdi, meň men diýip nefil ara tutjak-da bolsaň-da, ýene-de zat iýmedik bolsaň, ýene niýet etseň-de, şo suratynda bolýar ýagny. Bu awalky gürrüň. Emma bir adam bir zenana hamana. Bir zenana bolýar, Araz aýyň içinde ýedi-sekiz gün aýbaş görüpdir, boýnuna näme galypdyr? Kaza galypdyr. Kazasy galypdyr indi. Ýa bir nagadar bolýar, nedir edipdir, men indi hamana oglanym bolsa bäş gün araza tutjak diýipdir. Ýa keffara bolýar, o keffarala bolýar hamana gasam içipdir, gasamyny döwmeli bolupdyr, pul berer ýagdaý ýokmuş, üç gün idin araza tutma bolýar. Oşa suratynda Hudaý saklasyn adamy bilmän kakdyryp başymy öldüripdir, iki aý idin idin bana keffara araza tutma bolýar şol adamla. Şo suratynda bolýar keffara arazada. Nezr arazada we saňa diýsem bar, kaza arazada hetmin daň atmazdan öňçä niýet etmeli. Gije, şo gije daň atmazdan öňçä niýet etmeli. Ýagny daň atandan soňra men za diýen zady ýok hamana. Şonda barahym gelipde barahym, aý men şu öňde bir galan günüm bar, şoň kazasyny niýet etjek diýse bolýarmy? Bolmaýar suratynda. Pes onda bolsa ýamaşan gürrüň aýdaýyn bolýar. Eger bir zenanaň ýa başga erkek adamyň kaza arazasy boýnuna galsa, Keffara arada boýnuna galsa, we şo suratynda bar ahim nezr arada boýnuna galsa özi tutjak diýip niýet edipdir-de, şu aradalaň hetmi niýetini daň atmazdan öňçä gijede etmeklik gerek ýaly. Daň atandan soňram bir adam gelip-de kazasyny niýet etjek bolsa, keffara aradasyny niýet etjek bolsa, nezr aradasyny niýet etjek bolsa näme bolýarmy? Bolmaýar bu zatlarda. Haýsynda bolýar boldy? Araz aýyň aradasy bilen nefl nama nefl aradaň aradasyny Ta gün agmazdan öňçä niýet etseň bolýar. Şoň gürrüňi. Pes her wagtyky bir adam araza tutmaklygy niýet etse, araz aýyň arazasyny niýet etse, niýet etmek ýadyndan çyksa, gün agmazdan öňçäki öýläň öwýany bolýar, şony niýet etse bolýar ýöne. Gawusda näme? Şol gijäň özünden niýet etmeklik. Indi niýetde diýlende sen hetmin barahym bir men niýet etýän araza tutmaklygy gün ýaňky daň atardan gün batara diýmeklik bu bir lazymy zat däl ýani. Aslynda şo näme sen turmaklygyň ertir araza tutjak diýip barha özüň galban turupda sebäpli diýip zat edýärsiň-a, şoň özi olakan bir niýet, ondan aýratyn bir niýetiň bir şeýle bir gerekli zady ýok ýaly. Bu bir gürrüň. Ikilenjisi näme? Ikilenjisi şu ki, zenananyň haýzdan, nifasdan pak bolmaklygy. Ýöne bara hem şol niýet etýän wagtynda şu gerekli ki bara hem şonuň haýzdan, nifasdan pak bolmaklygy. Gelip-de bara hem haýz, nifas bolup duran wagtynda gelip niýet etse, ol aradan arada bolmaýar. Üçlenjiden näme? Eýekun saýmu, onda ýaňky arada tutýan adam ýa zenana haliýen minel eşýailleti tufsidus syýam. Ol bir zatlar ki arazany fasid etýär, şondan näme? Haly bolmaklygy. Ýani bir adamyň arazasy ol wagt dogry boljak ki arazany fasid etýän zatlar bar, şo zatlar arazada bolmaly. Näme iýmek ýalak, içmek ýalak, şerigat ugrunda ýatyp turmak ýalak, We şoňa meňzeş haýsy bir zady ki arazany pozýar diýip barahym ulamalar şoň üstünde gürrüň edipdirler, şo zatlaryň seniň arazaňda bolmasyzlygy gerek, ýogsam seň arazaň dogry bolmaýar. Ondan soňra ýene dördünjide bir gürrüň aýtýar, bu peýdaly gürrüň. Hemmesi peýdaly gürrüň, emma has adamlara piş gelýär. Ve la ýuşteratu li-sihhati edâis-sawm en ýekûne-s-sâimu hâliyen minel-jenâbe diýipdir. Ýagny bir adam araza tutjak bolanda Şonda hetmin manahy ini halal bolmaly, osam arada tutmakda dogry diýen gürrüň ýok ýene diýýär. Hamana bir adam manahy daň atara giripdir, ini haram bolup giripdir. Gije basyrganypdyr. Haýsy bir suratynda daň atanda manahy şoň boýnuna gosul wajypmyşdyk-da, şo suratynda manahy meňe goý meniň-ä inim harammyşdyk, men arada tutup bilmeýän diýip manahy otada oňa oda galyp bermeli. Soňram näme etseň bolýar? Gosl edamaly, ol oňa bir Degşikli gürrüň däl ýani. Allah temiz jemimizi kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.